Assalamu alaikum vatandaşlar. Yaşlı Sapara kemini de olmaz. Emmeğini hoş gördük. Hoş Salam bulduk Batır. Batır. Salam iyilleşler. Çok ötteştüge ilkilen şu pikir alışmana çağıranınız için minnettarlık bildirýän. Şu alp barjylygy maňa tapşyrdyňyz da. İlkilen tekliple başlayın. Bolýa. Şu çok ötteştüğümde ilki tema verelim. İlki şu çok ötteştük näme hakynda gitjegini mazmunyny dinleýijilerimiz tanıştyga bolar. Hem özümize temadan çykman wagty taşytlamak üçin peýda bolarmy hadi. Nähil görýäňiz? Elbette. Kabul edýän mene. Sana koşulýarys. Onda birinji temalar söhbetdeşlik ýani pikir alşak temamyz şu mitinglere taýýarlyk döwrüne halk hereketine täsir etjek faktorlar. Oňun faktorlar hakynda, negativ faktorlar hakynda hem mitingden soňky perspektiwalar. Birinji tema. Bu adam öňden gitse gowy bolarmy kädi pikir edýän? Yo, kemine sen başlawer. O bir serede rotiyorsun. İlki men soraw bereýin, onda kemina başlamakdan. Şu mitinglere taýýarlyk döwrüne, guramaçylyk işlerine, özüňize bul goşup doşýaňyz sag bolun. Şu wagt nähili işler alınıp barlýar? Gaýt garag edip. Guramaçylyk işlerinde bu ruhsat ýa-da arza yazmak diýen nemeler var. Ona edip beren ýaşlarymız var. Oňa taýýarlyk görüp beren. Ondan soň bunun guramaçylygy var. Sahnadyr. Şoňa meňzeş seslendirme. Olaryň hem taýýarlyklary görülüp ber. Ondan soň o taýda ulanıljak plakatlar, yazgylar. Olaryň hemmesiniň hem taýýarlyklary bar şu wagt. Maýkalar hem miting üçin, hem mitingden soň, hem mitingden öň biziň nämämizi, bildirişimizi dünýä bildirmek üçin maýkalar çykjak. Onu alan adam iş yerinde dem giyipler. Ýa-da daşara çykanda adamlar üçin görkezmek üçin o ýerlerden giyiplerler. Köp taraplayındır biziň futbolkamız. Onun daşında futbolkada İngilizce yazılýandyr. O geçen hem aýtdyk. Kommentariýalarda şunuň ýazat bardy. Näme türkmençe däl diýip soranlar bar ýa-da başga dilde däl diýip. Şol wagtam düşündiripdik. Ýeneden bir geze gaýtalayyn. Maýkalaryň İngilizce bolmanyň sebäbi İngilizce dilini kän adam bilýär. Ve bu maýkalar diňe Türkiýede däl, daşary ýurtlardan kargolanjakdyr ýa-da kargolanyp poçta bermek de kargolanyp yetişmediği ýagdaýda olara ol näme modeli iýeriljekdir mail usuly bilen o taýdaky azalarymyza. Olar ýardam berjekdir o maýkalaryň o taýda basylyp giyilmek üçin. Şonuň üçin hem belli bir standartımız bolsun, hem bütün dünya düşünsün diýip edildi bu. Onun daşında plakatlarımız var miting üçin. Türkiýedäki plakatlar, Türkiýedäki azalaryň ýerine ýetirme var, mecburiyeti var. Başka yurtta bolanlar ýeneden şol ýurdun ýagdaýyna görä özleri taýýarlap bilerler, taýýarlayanlar hem var. Plakatlaryň üstünde İngilizce, Türkiye üçin aýdýan men bunu. Türkmençe bilen Türkçe yazıljakdyr. Onu anlaştırılýar şu wagt. Onun daşında miting üçin howpsuzlyk budaklary diýin men buna. Howpsuzlygyny üpçün etmek. Kimden üpçün etmek hem şo taýa goşuljak adamlaryň bir ýalňyş hereketi bilen howp salmak mümkin. Hem onları göz önüne alýarys, hem daşardan gelecek provokasiýalar. Hem bu provokasiýalar hem fiziki usulda bolup biler, hem ondan soň dil söz usulunda da bolup biler. Ýa-da bir hereket, ýa-da plakat, meselem ýazı usulundan bolup biler. Olaryň şu wagtdan çäresine bakylýar. Şuna aýdaýyn häzirlikçe. Başga adam goşmaly zat bar bolsa, ýa-da sorajagyňyz bar bolsa,
Tapara goşşok ýadyň barmy ýaşly? Yok, men Onu yani ýene men başından takip edýän yani Türkçeýden de o yani demen keminen Gözçi. çalara habarım var. Kemine de onu ýene saňa sorag. Şu çykyş etjekler barada. Çykyş etjeklerin sany belli mi? Temalary, yani şolaň etjek tekstlerini olar haýsy dilletýärler şu wagt taýýarlyk edilýärmi? Soň öz taýýarlan tekstlerini, ýa men çykyş etjek diýenler barda, ana şolar öz tekstlerini tete geçirip uğratýarlarmy? Nähili işler anlatylar? Öz yazgılarını biz talap edecek yakın vakitte. Biz onu kontrol etmeli. Onun içinde siyasi ya da bilinçsiz ya da neme belki farkında olman provokasya cümleler içinde olmazlığı için biz onu kontrol etmek amacı bilinmesi bile maksadı bilen biz talap edecek. Ondan sonra belli bir o çıkış nemesi vardır. Bu siyasi talap olmalı. İlkinci novatta. Ondan sonra bunun dilleri Türkmençe, Türkçe ve İngilizce şeklinde talaba layıklıkta diyeyim ben şu an. Şu şekilde olacaktır. Onun dışında da bizim toparlarımızın tayarlayacağı nemeler vardır. Mesela impeachment barada onu söze getirmek istedim. Asıl o taýda mitingin maksady impeachment'tir yani. Miting diýip aýdylýar. Neme bildirmekdir? Diktatura, karşılık görkezmek, islemeýänligini bildirmek. Asıl maksadı bu. İkinci maksadı, men aýdýan onu, ikinci maksadı diýip, bizim halkımız bir-birini ýanynda görmege bizim iň esasy umydymız ve arzumuz diyelim. Cevitleşmek diye. Yani cevitleşmek bu Türkmenistan'ın tarihinde belki ilkinci gezek bolýandyr. Bilmedim. Onu sapara bilemezse bizden öňe boldy mu? Onun dışında bular ýalak miting bolany Türkmenistan'ın tarihinde. Onda nesip bolsa birincini bize diýäs. Onu şu geçirilecek halk hareketten şu mitingimizin çetlosunu belli ettik. Özümizden aç-açan näme etdiýärim bolsak, etjegem bolsak aç-açan hemme zat. Indi şu zatlar bilip, şuň öňüne almak üçin ýa päskel bermek üçin hökümetden nähili hereketlere garaşmaly. Hökümetiň etjek hereketlerine nähili garşylyk bermeli. Taparagy söz sizden alам. Deme Batır men hökümetin näme etjegini bilemok. Bizde hökümet ýok. O doğrudur. O bulun haýsy renkdedigini, nämedigini bilemok. Şoň üçin hökümetdekiler hem şuňa şärik bolar ýalyk men ähli pasolstwaň, ilçihanalaryň, onuň konsulstwaň, ýene de Türkmenistan resmi nemede şo taýda görewli ýanky wezipesi boýunça ýa ýörüýte iş boýunça komandirowkada bolan KGB-şnigi wamy, beýleki wamy hemmesini mitinge çağırýan. Biz bu mitingi sizi çüýnemedem yok, sizin çağılaňyz üçin edýäs. Ne şol adamlaryň agtyklary üçin. O ertir agtyklarynyň öňünde ýüzleri gyzarmazlyk üçin biz ne şolary da ýol açýar. Onuň şo taýda nähili provokasiýa etjek bolsalar edibersinler. Biz onuň siz ne agtyklaryna görkezersiňiz, ne sen kakaň ýa ataň şolary ýalyk hereket etdi. Doğru. Onu mitinglen guramaçylygy hakynda düşündükde mitingden soňky perspektiwalar. Sapara siz maňa berjek bolýan bu sözü. O mitingden ne bolsa yaşlı şu mitingin ul derece geçişini anan ýaz bilýär. Şu ul derecede geçilecek mitingden soňky perspektiwalar hakynda. Batır şu mitingden soň ben öňünden görýän nemem de adamlaryň gaty ulugatlaryna pikir değişikligi ortaya çıkıp başlar. O düşünce onuň gorky ortadan kalkar.
Aslında gorku ullokan problemi değildir. Biz şoň üçin Türkmeniň öňünde gaty uly problemler vardır. Biz olary agdaman entek ýuwaş-ýuwaşdan gidýär. Gorku onu ykdysady ýagdaý Türkmeniň agyr kynçylygy değildir. Öňümüzdäki kynçylyk biz hakykat bilen ýüzleşmeli. O hakykatymyz gaty ajydyr. Gaty ajy halkyň hakykat bilen ýüzleşmäge entek jesaratyny ýanky demeligini göremok da. Ol ne mitingden soň biraz peýda bolup bilen ýuwaş-ýuwaş aýdy urar ony. Ne iki buň ýynden gelýän agyr meselelerin iň ulty ýanky düşünje kirliligi, pikir kirliligi bardyr. O tüdilla bu gaty kirlendir. Şon bu nädip düzetçeňde men tek adamyň kelletindäki pikirin kirlidigini düşünýän adamyň hem sany barmak basyp sana ýarakdyr. Onuň ikinji iň uly nemäň biri ahlak boduklugy bardyr. Ol gaty agyrdyr. Onu siz ne Instagram'larda görýänsiň, adamlarda ne öýden alyp barşynda görýänsiň. Men bunu görüp bilýänim esas sebäbi men 3 sanak medeniýetiň ya 4 sanak medeniýetiň içinde iç-içe ýaşap ýörün. Şonu Türkmeniň demesini daşyndan ýanky drone uçurup ýokordan seyredip onu deňeşdirip bilýän. Şonu aç-açan pikir kirliliginiň derejesiniň gaty agyrdygyny görýän onuň ahlak boduklugy. Sebäbi ahlak boduk bolsa, bu bodugyň üstünden sen ahlakly siýasat oturdup bilmersiň. Ahlakly siýasat bilen sizi eşrede ýetirip biljek ne partiýa wadyr, ne lider wadyr, ne başga zat wadyr. Onam siz şu wagt sahna seyretseniz görüp duransyňyz. Onu tin edip bilýän görýär-de. Ahlagyň ýokdugyny, ýysynyň ýokdugyny görýänsiňiz. Şoň pikir boduklugy wadygyny, ahlak boduklugy wadygyny şol adamlaryň öýlerin bilen okda. Men size bir misal getirip bereýin. Ýanky bilmeli adamlaryň bilmeýänini. Ýa misal üçin Amerikada Türkmenistanyň ilçisi bardyr. Meredov diýendir. O doktor nawukdur. Fizika, matematika mı, yeni bir zat mı? Ödem in avraylı bu dipede oturan adamdır yıllar boyunca. Şimdi siz düşünün, seyredin denin. Şol adamın ahlakı boduk mu ya değil, düşüncesi boduk mu ya değil, siz baka verin. Olağın çağalar vardır. Doğru. Çağa terbiyeni öýden alýandyr. Enesinin atasından görüllesi şodur. İlki demesi. Soňam töweregindäki jemgyýetdir. Indi şo çağalary ahlak, pikir, onuň watan barada düşünjeler näýilek bolar öýdýän. Ya da şo taýda onuň demesinde bir gelinimiz oturandyr. Orsça bilen soň oňa sowatly lip koydular da şu taýyk. Ine şol adamyň ahlaky düzükmi, düzük dämi? Ya wujdany arasamy dämi? Şol adamlaň watanda bolup geçýän zadyň farkynda mı dämi? Bilip şo taýda oturýarlarmy, bilmän oturýarlarmy? Ne ahlak, wujdan diýilýän zat şo zatlardyr. Men onu aşağı neme gatlaklary düşemogum. Ne şu yani bir klanak primer neme mesele bilen misal bilen düşündürýän da. Ya da ne bir topordaşyna ýanky diktatura nemesini iýip ýören adamlar bardyr. Şuň hasabyna gowy ýaşap ýören, töregini tap ýören adamlar bardyr. Men atlaryny, gödipelerini, nemelerini agdamaýyn, ilçhanalar durşuny. Yine şoňa meňdeş nemelen hemmesi. Ine şolong ahlakları, vicdanları, demeleri boduk mu değil mi? Siz düşünün. Şolong çağaları ertir,
atalarına, kakalarına nälet sindirjek mi, sindirjekken şu var. Bu topor yaşlar atalarına, kakalarına näletlep ölür de. Ne şonun alak boljak mı, bolmajak mı? Şu Türkmen vatanı şotay Türkmenin. Ol sen daşary ýurtda ba ýaşa, garip ýaşa sen watanın däldir olýan toňy. Ne şolar ýalak meseleler öňümizde bar. Entek onu biz degemizde ogum, demedemizde ogum bol gaty ağjy zat, agyr zat. Onu düşünmede neme men ýöne şuny açaçan görüp görnä. Sebäbi ben samimiyet barada ne Türklük arasında gezip gördüm. Şu söz bilýänsiňiz. Şoň antonimu vardır. Türkmen künzüklüğü diýendirler. Biz demäni 30 ýyl Türkmen künzüklüğü bilen götürdük şu demäni. Şu betbaatçylygy. On eýle ters tarapy ýokdur. Türkmeniň leksikonundan ýitip gidendir. O söz bardyr. Ine şonu sözü tap bilen günüňiz, o leksikonuňyza salyp bilen günüňiz ilerläp başlar. Ondan berde galan zatları hiçtir. Ekonomikada hiç zattır bu zatlaryň ýanyna. Doğru. Ben demem şolar ýalak düşünjem Batyr. Sağ ol ýaşly. Şu indi kemine dowamyz. Size öz garaýşyňyzdan aýtsak. Şu geçecek mitinglerin perspektiwasyna siz nähili zatlar garaşýaňyz? Ýaşly ýoňa gözetimden dinledik. Aslında sapara aýdyşyn şunuň ýaly meni täzeden aýdan bolýan. Miting bizim soňky adımlarımız keskitlejek bir gündür miting güni. O mitingin güýjüne göre täze kararlar alınjak ve o kararlara göre taýýarlyklar görüljekdir. Gerekli zatlaryň hemmesi ediljekdir. Biz şonuň üçin Telegramda toporlar döredildi. Toporlar şu wagt pilot şekilinde dowam edip dur. Iň ýakyn wagtda olara sowra beriljek, olaryň ne göre aýryljak. Olar şu mitingden soňky biziň perspektiwamyzy ýa-da adımlarymyzy keskitlejek ýaşlarymyz boljak şol. Şonuň üçin biz hemme zada taýýarlykly gidýäris. Oýanmakdan ýurdun içine barmagyna çelle bütün planlar bardyr ýöne durmuşa geçirmelidir. Ýuwaş-ýuwaşdan durmuşa geçýär. Siz hem gördüňiz. Gorky psihologiýasy aýrylyp başlady. Ondan soň şu wagt birleşme, agzybirlik, jewsleşme, gaýnaşmak bir-biri bilen sözken onu geçenden soň biziň esas maksadymız döwleti nädip dolandyrmak. Şonuň üçin gruplar açyldy. Yani zaten bir adı var. O sorular indi temada degecek şu wagt esasy miting hakynda ýene bir sorulmaly zat. Şu mitinglere entek wagt ban ýene bir iki keptemde var adından şo döwürde agdybirlige çagyryp diktaturan garşysyna agdybirlige çagyryp wagt netikat işlerini has güýçlendirmek üçin nähili işler edilýär. Onun için birinci biz planlamasyny edýäris, planlaýarys. Ondan soň işläp işlemejegine karar berip çykarýarys. Biz hemme zady garantiýa alýarys eden işlerimize. Onun için ýene gördüňiz ýetişilip bilindiginden mitingler hakynda demeler aýdýarys, maglumatlary berýäris. Ondan soň şul nemelerimiz geljekdir ýakyn wagtda. Mitingde özüň nädip alyp barmaly? Mitingin antologiýasy näme? Şonuň ýalyk deýin. Mitingde şul ýokdur meselem çıkıp biziň çağlarymız aç, çörek ýok. Bu bir siyasi talap däldir ve mitinge göre däldir bu. Şonuň üçin şul näme gelýär? Çağlaryň garyn doýsa
Ondan sonra sen geçecekmi? Bir näme? Bu burçağa geçip oturacakmı? Mani çıkar ondan. Şonuň için biz bu mitingde şahslar özüne nädip alyp barmaly? Ondan soň mitingdäki aýdyljak zatlar we oňa halk taýýarlykly barjakdyr. O diňlejek zadyna taýýarlykly barjakdyr. Şo şekilde adamlar taýýarlama planymyz bar. Nurni şu geçirilecek bolýan mitinge interim sanymyzyň hasam köpelmek üçin wagt netikat işlerim esasy işleriň biri şu agitasiýalar agdiýerlige çağırmak, şu diktaturan garşysyna şol işler hakynda ene video rolik taýýarlaýan doganymyz internetde video roligini paýlaşýarlar. Ya broşür ketip bilýänler, surat edip bilýänler, olar suratlaryny paýlaşyp berler. Ni şu sorulara dinleyijilerimize öz pikirlerini komentarlarda paýlaşmagyny haýyş etýän, şular ýaly işlere aktiw gatnaşyň. Hemmemiz agdiýerlige çağırýan, ni şu Elbette. mitingler hakyndaky şu temany başga goşşoklaryňyz bar bolsa goşun, bolmasa şu temany bir iki tema geçedik. Şunu goşaýyn, adamlar şunu belki ýalňyş düşünýändir ýa-da men ýalňyş düşünýändirim muny, ýa-da pikir edýärim. Bu hereket diňe biziň ýa-da batyryň ýa-da Sapar Iklimiň ýa-da Halmyrat Söýüniň hereketi däldir bu. Bütün halkyň hereketi. Iň azyndan like atmak bilen hem kömek edip bilýäris. Yani hemmäniň elinden gelýär o. Onun daşında kömek edip duranlar var ýöne hemmäniň batyr watan ildeşimiziň aýdýaly aktiw gatnaşmak gerek. Gerek miting bolsun, gerek mitingden öň bolsun, gerek mitingden soň bolsun ve elinden gelen bütün nemesini ukybyny şu herekete vermeli. Eğer iyi işi var bolsa işinden azırak bolsa da yüz çevirmegini isleýän men. Mesela biz onu ettik. Özümüz ettik. Şonuň üçin bellekler edem şonu maslahat berýäris. Menim bu aýtjagym. Ya, bahana kabul edilen ok. Şey diýjek. Bahana yok hiç değil bahana. Biz tapıp bilmedik özümüze bahana, halkımıza Yok, şoňa görä pikir eder. Kemine beýdiýsen bahanasy Rak ratı kändir. O kabul edilen ok. doğru manyda oýurup bilseň, ilkinji oýurşy dogry edip bilsek, onuň bahanalaryň öňe diýter diýip düşünýän men. Elbette wagt alan bir neme prosedura bu. Onu şu mitingler hakynda şular ýaly sorulmady. Inniki tema geçsek, eger ruhsat berseňiz. Şu inniki temada birazcık öňräge seretmek. Yani wagtlaryň hökümet hem edewlet hakynda. Wagtlaryň hökümet. Wagtlaryň hökümet ýene-däm şu Telegram gruppasyna değinip geçeýinmi? Eğer wagtlaryň hökümete gelip yeten ýagdaýymyzda şu kadrlardan taýýar kadrlarymız boljak. Isle yurduň daşynda wagtlaryň grup bilýäs biz bunu taýýarlap. Eğer ertir bir gün yurduň içine gitmeli ýagdaýy dören wagtda biz yurduň içine baran edilçil ýaşlardan grup bilýäris. Yani kadrlarymız yani bu gruppalarımızı onun için de öğrettik yani. Öňünden taýýarlyk diýelim. Şoň demesi var. Ondan soň elektronik döwlet sistemasy meniň üçin iň esas meselelerden biri. Oňa geçmän şu wagtlaryň hökümet hakynda şu Telegram kanallaryny dürli gruppalarda döretdik. Aktiw gatnaşýas, aktiw işleýär. Biz hem şu taýda özümizem men aýtjak bolýan şu taýda adamlaryň sany birazjyk azrak gelýär. Ýene şolaryň pilot. Şoňa da birazjyk wagt netikat işlerini artdyryp bilsek, düşünýän ulanmamyz ýa şolsun dürli ýaşdaky adamlar gatnaşyp, aktiw gatnaşyp, şu taýda öz pikirlerini alyşyp bilsek, ol kömek edermi diýen men fikirim boýunça. Elbette ýene-däm bu wagt aljak zat. Şonuň pilot şekilinde dowam edýär şu wagt. Soralar berilmedi. Sanyň artmasyna garaşýas hem komentarlaryň ýa-da videolar goýuldy. Onu täzeden ýene-däm täzelep goýuljak.
50 rubatdan soň hem kommentariýalaryň aşagyna da ýazylýar buların nemesi. Hem kommentariýalarda bir-birine maslahatdan bermäne başladylar. Biz onam gördük. Ana Şu iň wagt ula 2 gün boldy. 2 günde 60'y geçti. Goşulanlaryň sany we ören aktiv bir şekilde ulanylýar şu wagt. netip bolsa ýakyn günlerde 600 ýeter diýip umydymyz ba. Elbetler Elbette. watandaşlar hemmeňden aktiv gatnaşmaga çagyr. Ýani şu Telegram gruplarynda her ýerde adresler bardyr. Saparaga wagtdan hökümet hakkında goşşokladygy barmy şunu? Şu temada. Ben daşyňyzdan teredi ýör demedip o ýanky kommentariýlary käte göz gezdirýän her grupda müňe bolay kommentariýa gelýär geçede demedip. Oňa hemmet okap demedip ýetişemok. Ýöne ýaşlar gaty aktiv men gaty begenýän sizin ýygyňyzda eýerjek bolýar, eýerip bilmedik ýerimizde taşlarsaňyz biz galarys. Kulak yak diýo köşegini eýermese diýe demeden galmalylar. Şu ada jırdaşýas nemediyas bolyn galan ýerimizde şuýda duruber biz aňryk özümizi göterýäs diýseňiz ine şeýlerek gider. Gowy wagtlaryň hökümet bu hökümeti el aljak bolýan diýip düşünmesinler adamlar. Hökümet hiç kim elini aljak bolanok ne halk şuna goşuluşyp ýör şu hökümetiň ne partiýasy bar ne başka da adı var ýöne halk goşulýar da. Oň için ne de ýörüte sistemi var. Başarnykly, bilgili adamlar test sistemasyna getirýärler oglanlar özü seçilip elenip ondan ýokaryk gidip başlaýar da şey dip gurulýar. Bu öňümüzdäki guruljak döwletiň içinde hawos bolmadylygy üçin bu gaty uly zatdyr. Bunu elektron hökümet diýilen manysy hem däldir. Eýleki hökümetiň düýbüni tutmak üçin bir gizjek fundamentdir şu. Bu onu ýykylyp soň gurjak bolsaň dürli hawoslar çykararlar. Ýöne bärden eýen bu sütüni nemesi sikleti taýyn bolup barsaňyz hemem adamlar net birek bilen gürleşip adam ýalap gürleşip tanışyp bilişip o bir normal ýagdaýa gelýärler. Bizim 20-30 ýyl adam bilen adam şekilli gürleşen ýerem seýrek bolýan üçin. Biz şo zatlary ädim demediyse adamlar bir bilen tanajak ondan adamyny iýmeýänligini onu bir gorpa atmaýanlygyny ondan gorkbolýarlygyny gaýtan hormat goýmalygyny diýlenşik arkalaşyk düşünmek diýilen zatlar orta çykyp başlady da. Şo zatlar ullokan zat diýip hasap edýän. Bizim ýanky geçen demämizde şu 30 ýyllar hiç bir strukturaň içinde şular ýalak zat ýokdur. Bolan nädir? Ine biz öz döwrümizde şunu gysga wagtda biraz canlandyrdyk. O da göwünlerinden yaramady. Onu terpekleri bilen hiri ayırdılar. Biz adamlara inisiativa berýärdik. Kim inisiativany alyp edip bilen işi bolsa, onun çekip barýan bolsa, oňa kömek edip gaplarına kadyran berýärdik. O döwletiň ýanky strukturasy päsgel bersede. Men bir misal getirip bereýin. Bizde Wyczysliwny merkezi bir sentr bardy. Wyczysliwny sentr. Hasaplama. O hasap nemesi. Şol bir ünlü ýokdy. Şo taýda 100 adam işleýärdi. Bizim Guron Wyczysliwny sentrimiz Goskomstatyň onuň min ekonomikaň gosplananyň 300-ni oşaňda şondan gowy işleýärdi. 100 adam ştatlar hastanede de ýok. Şonu biz dürli ýollar bilen şolun aýlyklaryny töleýärdik de. Kaçak ýol bilen diýetine türkçe bolanly. Kanun şu zatlara da ruhsadan beren ok. Sebäbi ştatlar hastaneden bar diýe, ne şondan artygam saklamaly däl diýilýär. Onun ähli demäni ne
onu biri inisiyator olup jogapkärçiligini demesini üstüne almasa, inisiyativasına demetmese, orta koymasa o zatlar dören o. Ne şolara ruhsat bersen ondan şey görüyor o zatlar. Ödem devlet için in gerek zatlar. Bir de şu tayda da ne şolara yalak bizim dememiz ne orta lider kaçtıvalı häsiýetli adamlar, yiğitler orta çıkıp başlar. Lideri naznaçat edilenlerdir, bellenenlerdir. Liderin özü işi bilen öz jogapkärçiligi bilen orta çıkar adamlar iyine düşer. Lider dilen şey teçilendir. Ne devletin liderim şundan çıkar, ne şu sizin işlep bören demeňizden öz özünden çıkar. Onu taklawam bolýanlar. O lider diýilen zat ine şu lider wo, an şu lidere delilip edilenlerdir, o bolýanlardır, iş bilen bolýanlar. Doğru. No, inniki soraw devlet hakkında kemine de olmaz. Yasasy bu meselen öňe süren hükmünde sen jogap berip başla. Devleti. Elbette men jogap bereýin oňa. İlki falajist taraplarından başlaly, oňun taraplarından. Oňun taraplarından başlaly. Oňun tarapy geçen saparlarda aýdyşymyz ýaly ortadan adam unsuru diýilýär. Faktory. Adam faktoru. Adam faktoruny ortadan ayırmak. Yani şu doğru ayırmak değildir. O yanlış nemedilmesin. Şunun ýagdaýy vardır. Mesela bir gaýy işletmek var. Gaýy. Yol gözegçilik gullugy ýa-da şonuň ýaly diýelim. Oňa aýlyk bermek var her ay. Bu devletin edarasında işleyenler adamlardan toplanan salgıtlardan aylık verilendir. Onun yerine bir tane kamera koymak var yola. İkisinin arasında şular ýaly peýdal taraplar var da bürokratiýany aýyrýa, şolar ýaly diýýäňden görmelgeni bir problemany çykarýar. Edil men garaýşymdan şu hakda durup geçek bolýan men. Şu wagt ne ýurdumyzyň içinde bilýär işsizligiň nähili agyrdygyny. Devlet bilen barylsa belli bir derejede ýani sifra we tehnologiýa diýilýän zat käbir iş orunlary ýapylýar-da. Käbir ýene bir işsizligiň döremegi ýaly problemi bar. Şu işsizlige garşy nähili peýdalanyp bolýar şu devletden. Indi bu sorağa jogap bermek üçin Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýyny düşünmek gerek. Şu wagt Türkmenistanda devlet taraply işler var. Hususiýetçilik düýbünden edil ýok diýen ýaldyr. Hususy işçilik ýa-da hususy edaralar devlete bağlıdır. Bu elektronik devlet sisteması hem devlete geleceği için devletin köp puğdağında adamları işsiz koyacağı için bu yanlış diýmeýin. Bu edil adamların işsiz kalacağı nemesine gelip bile kanaatına. Yani aslında bunun ýaly däldir. Täze devlet hökümet kurulan ýagdaýynda hususiýetçilik ön plana çıkacaktır. Devlet strukturasında bolan adamlara değişli olacaktır. O taýda hem ýa-ni aýdyşym ýaly meselem yol gözegçilik gullugy bolsun ýa-da bir spravka berme nemesi vekili diýeýin. Ol bolsun. Şoňa meňzeşleriň sanyny azaltjaktır devlet sistemisi. Ýöne o adamlar işsiz kalacaklarını isine gelen ok, olaryň köpüsi hususy edaralara, firmalara gitjektir. Ya da gitmeyenlerin öz dörediciligini östürecektir. Şu tarafı var yeniden. Devlet edarasında işleyen adamlar yaltarak bolýandyr. Öz dörediciligini yitirýändir olar. Şonun için aslında biz bir taraftan bu elektronik devlet sistemasını getiren ýagdaýymyzda adamların dörediciliği hem ukyby artjaktır. O spravkany geldin yazmak, ondan soň bir o devletin raýatynyň eline bermek bu uly bir iş däldir. Bunu şu wagt meselem biz guran
nememizde Telegram gruppamızdan bot işleýär. Şo taýda biz seretmen ýagdaýymyzda robot işleýär. Käbir sözler var. Şo sözlere öňünden girildi. Şo sözler ulanan adamlar awtomatyski bizim nememize düşýär. Anyklama merkezimize düşýär. O taýdan biz kimiň näme şol ulanmaly däl ýa-da girilmeli däl meseleye girenligi belli bolýar. Meselem bu hem adamdan gowy iş edýär, hem bizim hem döwletiň işini golaylaşdyrar, hem onuň üstüne tygşytlyk getirýär ekonomika. Döwletiň ekonomikasyna şu näme bardyr? Hem döwletiň öz gaznasy bardyr. Hem halka değişli ýa-da hususy firmalara değişli aýratyn gazna bardyr. Döwlet elinden alyp bilenok bu hususy gaznalardan. Şonuň üçin döwlet näçe şu öz nemesine bürokratyň sanyny azaldyp bilse, şonça döwletiň gaznasy güýçlenýär. Ondan soň sosial taýdan öz raýatyna kömek etmäne güýji artýar. Mesela okuly tölenok gaznasyndan lişni pul bürokratlara tölenok. Bürokratlaryň ýerine şu programmalar, robotlar ýa-da şoňa benzeş zatlar etjek. Onuň daşynda da sosial durmuş esaslarymyz güýçlenjekdir halkyň. Şu e-döwlet hemem şoň masalyna sifrawy tehnologiýa, sanly tehnologiýalaryň ýoş-ýoşdan ornaşmasy bilen gerek bolan has ýokary tehnologiýaly iş ýerleri artýar. Yani näme diýsen, kwalifikasiýasy has ulrak adamlaryň iş ornary artyp, kwalifikasiýasy has petrakler işin güçlerinden aýrylyp barýar-da, ol işin Elbette. Elbette. Şoň üçin kadr taýýarlamagy hem şu e-döwlet diýämi ýa sanly tehnologiýa geçmek diýämi şolar bilen bir katarda kadrlar hem taýýarlamagy utgoşukly alyp gidilmese biraz kynçylyklara dörmük edip düşünýär. Edip bizim jemgyýetimiz boýunça. Bizim cemiyetimiz boyunca ilk başlarda döreder. Bizde şu wagt elektronik döwletler klasik döwlet guran ýagdaýymyzda hem bürokratymyz ýetmän biler. Mesela Türkmenistanyň nemesi kan hem hayvançylyk hem ekintikin hem yerin üstü yerin altı baýlyklary hem deniz var yani bu pudaklaryň hemmesine spesialist hünärmen yetiştirip bilersmi? Bu sonra jogap aktarýan bolsaňyz ýok. Şu wagtam ýok. Daşary ýurtdaky bütün ýaşlarymyz toplap o taýyk erten ýagdaýymyzda ýeneden boljak däl. Şonuň üçin wagtlaýynça daşary ýurtlardan spesialist çağrılıp biler belli başly pudaklara. Möhüm bolan pudaklara. Olar hem olar bilen bile işleşer hem bizim halkymyzy yetiştirer. Ondan soň bizim halkymyz özü izin alyp gider. Bu sistemalar şonuň ýaly. Böyle ýenedem aýdaýyn onuň daşynda hem elektronikleşme biz hökmany suratda gitmeli. Şunuň ýaly misallar bereýin. Hatda Şwesiýada Sapara Almyra dağynyň ýaşaýan ýerinde puly kripto elektronik şekilde öwürmek barada nemeler çykdy soňky wagtda. Belki Saparaň habary ýokdur, täze çykdy bu meseleler şu krizisten soň. Krizden soň çykdy. Ekonomikany, ykdysadyýaty bütün dünýä boýunça erwet etkiledi, täsir etdi bu. Şonuň üçin nagd pulun ýa-da şoňa benzeş banka nemesi bilen üstü bilen edilýän ekonomik alışveriş nemäniň näme diýsem liquidity bolýar-da bu akışkanlygyň öňüni kesdi bu. Öňüni kesdi bu krizis. Indi şonuň öňüne geçmek üçin Şwesiýa ýaly ýurtlar, Ýaponiýa, Günorta Koreýa, hatda Amerikanyň Birleşen Döwletleri, ştatlary. Olar hem puly
şu elektroniklaştırmana, kripto şeklinde öwürmäne nemeler çıktı. Tartışmalar diýin. Orta attılar. Näme diýmek bolýar? Biz bunu görüp, eger bunu görüp hem şu klassiski döwlet kurjak bolýan bolsak, bu gaty ýalňyş ýaz. Dünýä o tarafa gidýär. Elektronikleşmäni. Şu neme bardyr dünýäniň akyşynda. Birinji gulçuluk döwrü bardy. Gulçuluk döwrü tamamlandy. Ondan soň feodalizm döwrü başlady. Feodalizmde toprağa bağlıydı. Ekonomik, iktisadiyet, hemme zat. Ondan soň endüstriyel revolüsiýa boldy Angliýada. Ondan soň näme başlady? Kapitalizm ösmäne başlady. Kapitalizm iktisadiyeti diýin hatta. Indi kapitalizm iktisadiyeti ýörenok. Sebäbi häzirki bank sistemasy kapitalizme göre edilendir. Ve kapitalizm şu wagt izah alyp barýar ve şoňa bagly bir şekilde banka sistemalar hem izah alyp barýar. Onun öňüne geçmek üçin şu kripto pul şekiline geçýär. Näme üçin geçýärler? Sebäbi kapitalizmden soňky geljek döwür maglumat iktisadiyeti döwrü diýerler. Şu wagt biz başynda ilkinji 5 ýylynda hatta biz şu wagt maglumat iktisadiyeti. Informasiýony iktisadiyet. Yani şunu ýanyk pikir edim. Microsoft firmasy var. Dünýäce belli. Bu näme diýär? Meselem Windows programasyny ýazypdyr, ýöne satýar bunu. Pul bilen satýar. Onun daşynda Linux var. Linux hem edil şoňa benzeş Windows'a yeten demesine yetýär onuň hem güýji ýöne. Bu mugut. Bu maglumatty pul bilen däl diňe dolansyn. Ýene-de maglumat liquidity bolýar bu. Maglumat akışkan bolsun. Dolanşykly, dolanşykly. Bağışlarsınız beni. Köpçüler hem İngilizce hem şoňa benzeş dillerde okuganym üçin, öwrenim üçin şolar gelip dur meni aklyma. Sapar aga, bu meselelere sizin garaýşyňyz nähili? Ýaşulyň garaýşy. Men aýdaýyn, men garaýşym birinciden bir zada düşünmelidir. Ýöne iş ýeri bolsun, näp iş adam taklanýan däldir. Onu batarsın. Ol eýem iş dünýäsiniň ýa-da ykdysady düşünjäň tersine işleýän zatdyr. Ne bizim Sovet yol başçılarımızın köpüsünün kellesine edil, yani sen beren soğurun şolun kellesine oturttu. Premier minister bolup oturanlarınmadı. Zampret olur ya. Ve şu tekstil fabrikaları kurulanını avtomatizasyon nemesi var da. El uyucu olsun diyorlardı. İş yeri açılır diye. Ne şolun düşüncesi de. Sen o iş yeri açanın bilen o halkı genelleştirýän. Sen ýöne ýanky şoňa iş berme üçin o da işleyen kişi bolýar, senem aýlyk berýän kişi bolýan da. Ortada da hiç öňen zat ýok. Düşünüp bilen ne biziň ne ýanky düşünje kirliligi diýilýäniň bir kapdalyna şolary ýalak düşünje giýilýändir. O üstüne kendi işlenmelidir. Sen yani adamları işletecek olup yani iş yeri açıp onlara aylık verip olur ne mi öğretecek? Ne mi öğretecek? O ne mi ya hizmet ya birdat vermeli ya da birdat yönlendirmeli o. Yani şoňa iş yeri olsun deyip iş yeri açarsın. O neticede bolmaz. Gedaýlygyň esas sebäbi şolaryalak düşünjäň nemesidir. Gedaýlyk şo düşünjäň ürünüdür. Önümüdür. Şoň üçin ýanky iş yeri diýip adamlar ýokardan döwlet nemesini görüp bilen oklarda. Bürokratiýa diýilen neme.
0,1% käneldir. Ähli iş yerler. Şu bardyny ýapanda da ýeni 10 esse galdyranda da üýtgeýän zat bolýan nädir? Ýani iqtisady nemede de 5 milyon köp harc edersin. Ya 5 milyon az harc edersin. O yankı bürokratiya, yani upravlение diýenler, o bürokratiýada o gırada duruyor da hükmanlı atlarda. Upravleniye'de kâ yerde iki adam kândir. Edir şu yerde iş edilen orada bir adamım azdır. Yani beriyen neticesine seyretmelidir. Yani iş etmeyen yerde iki adamım kândir. Burada bir öndürmeyen yerde. Yani şu yerde burada adam bir öndürülen orada bir adamım az olup biliyordu. Yani mesele yankı düşünce yani ne diyeyim ben bunu iqtisadi düşünceler şular yalak nemeden demekmeli sonku netice seyredilip demediler de. Yani iş yeri açacak burada otaydan çıkacak mı? Yani çıkan zat peydalı bolacak mı? İqtisadi taraftan aydiyanlar. Logistine Onu şeyle bu zatlara şeyle yaklaşmalıdır. Onun için hiç korkman. Yer ağdalar, yer köpeler täzelik elmudama öz öňünde karşılığını tapyandır. Ödem ulu böğüt ýalak karşılıktır. Ve täzeliğin güýçlenmesi şu karşılığı ýenk geçmek. Ýetit bolsa ýaşuly. Nimeňe sor olam şular ýaly şu günlükçe. Ne hil görýäňiz? Men bir zat üstüne goşmak isleýän bu neme. Ýene şu elektronik döwletde Baş üstüne. aklımda. Komentariyalarda yazılan nemeler vardı, düşünceler, pikirler ya da sorular. O taýda elektronik döwlet sistemasi korrupsiýany galdyrýarmy, aýyrýarmy diýenler var ya da aýranok diýenler var. Şimdi ben onlara opşy bir cevap berjek. Elektronik döwlet sistemasi şu at gidilip oturan, dünýäde gidilip oturany aýdaýyn men. Talap bolan görünüşine aýdaýyn. Bu blockchain teknologiyası üstünden edilýär. Ve blockchain teknologiyası şu neme vardı. Dünyada hiç çözülmedik bir problemi var. Byzantine fault tolerance deyip İngilizcesi. Türkmence öğürsek Vizantiya näme bolýardy? Men şu atı seredeyin onu yazıptım ben. Vizantiya ýalňyş Vizantiya sindromu. Sindrom de geçýär, köplenç. Vizantiya sindromu diýip geçýär. Bu näme diýmek? Bu taýda 4 şahys ýa-da 4 topar ýa-da 4 sanly köplenç şol nemede berilýär. Güç bolup biler bu. Bir iş ýöne her haýsynyň öz başdak bir nemesi var. Behpidi var. Şu hemmesinin öz başdak behpidi bir yerde toplanıp hemmesine peýda getirmeli. Indi köne wagtlarda şo bolmandyr. Iň azyndan birisi satypdyr ýa-da birisi ýalňyş edipdir. Niyeti doğru ýöne ýalňyş edipdir we başarysız bolupdurlar. Yani üstünlükle tamam netice vermendir şol iş. Ve blockchain teknologiyası bunu çözýär. 99%. Şonun için bu teknologiýanyň üstüne gurulan ýagdaýynda elektronik döwlet sistemasi şu aýdaýyn 99% korrupsiýany çözjekdir. Ve onun üstünde yeniden bir taze teknoloji var. Yani bunu hiç kim kullanmak istemese bu dolar 100%. Onun adı Hashgraph. Hashgraph teknolojisi entek taze çıktı. Entek üstünde eksperimentler geçiriyorlar. Yani şu an özünü subut eden teknolojilerin içinde blockchain'dir. Bunun üstüne kurulan ýagdaýynda 99% korrupsiýany aýyrjaktır. Şonu subut etdi. Blockchain çıkan.
üstünü oşoyun mu? Bağışla tözün kestim edi. Bolýa. Ben Bolýa. gutordum diyeyim onun. Boldu gutardım diye. Deme adam var yerde korrupsiya vardır. Ne şoňa düşünün. O sen blockchain'e nemetsek nemeler vardır. Ödüm esası Türkmen beýintinde oturandır onun köpüsü. Gaty doğru sor. Deme şonu minimize ediye. 100% bolsa indi 1%, 2% getirip bolýar da. Ara tapawdy şodur. Oram gatyly zat biz üçin. Edil şu wagt korrupsiýa şu wagt yeten derejesi üçin onu ýaşy. Onun ikinciden yani e-devlet bilen neme korkuşup ýörler. Yani şu wagt Türkiýede 2 milyon Türkmen nemeler ýaşap ýörde. Ödem ulanyp ýörler, görüp ýörler. Yani özleri nemet meselelere patronları ya öýesi işveren şolong yerine telefon konturuny ýatyrýandyr, o bir zatyn töläp berýändir, sigortasyny ýatyryp berýändir. Ýeňil zatdyr. Yani Türkmen şondan ürküp öýünden gaçyp giden o şotaýdy Türkiýede. Ulan hiç adam bolan. O Ýewropada ýaşap ýörünlerim şonala. Ýa bilem şeýle. Uygurlaşylýa wagtyň. Adam ýan ýeri ýok. Ödüm yankı hizmetde ansatlık neme diýdi. Gidip yankı kimligini udalçak bolsa, ýa-ýene şonuň alak bolsa, gidip oçura durup pul töläp, o da ertirgelip şey porlap ýörlen o elektron döwletde oturan ýerine 15 minutda meselesini çözüp berýär. Bir ýerik arda ýazjagym bolsa, onda pasportyňmy ýa-ýene bir zatyňmy ýa bankda hasap açmakmy, ýapmakmy, yankı suo elektriğine, onuyuna, munuyuna tölög etmekmi? Günne görüp durlar bizim iyilleşlemimiz. Onu nämesinden gorkjak? Doğru. Yani Türkmençe geçireňde şeýlerek bolýar. Görüp görün dadyňyz ol, hiç tatdy ýok bu. Ne? Ýaşulyň pikirini dinledik. Bururdan IT urnunum. Şunda var ya hünärmendiň biri Kemine doğrumuzdan pikirini dinledik. Hormatly illeşler hem öz pikirlerini kommentarlarda ýazyp paýlaşyň, aknaşyň şular ýaly hereketlere. Meňe şunlukça soraglym şular ýaly ýaşurlar. Eger başga goşjak zadyňyz ýok bolsa jemläýin. Bolýar. Batyr köp sağ ol bizim söhbetdeşliğimizi canlandıranyň üçin. Batyr. Bundan soňra dowamly gelsin. Mememizi sana berjek. Bizim elimizden şu kärem alyp bilsen. Bizden biraz geçen onun berýäs baýda sen eline. Nefik bolsa. Sagamanç mitini geçirelim. Agdybirlik bilen hemme kişini agdybirlige çağırýat. Mehriban illeşler. Aktiv gatnaşalyň. Tanymyz näçe köp bollugyça ýanymyzdan gohumyzdan soňça köpräk çykar. Köpräk gelişdirilýär. Sağ olun, onda sağlıkta görüşelim ýaşurlar, doganlar. Hem sağ oluşdyňyz. Sağ olun illeşler. Sağ olun sizem Batyr Kemine sağ olun. Sağ olun hemmäňize. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta görüşelim illeşler.